Assalamu alaykum qadrli izleyiciler, mehriban vatansever dogonlar, ähliňize köp salam ýollaýan, inşallah her biriňiziň janyňyz sagdyr, başyňyz dikdir dip umyd edýän mehriban vatandaşlar. Umutmy adaýlaňyz amanmy, amansagmy, gowmy adaýlaňyz, goňşy golum, daýda çaga çuga, bala çaga, umutmy hemmäňiz. Si llega el fin del mundo, te consuela que te mueres tú, ¿no? Pero también se mueren los demás. Te consuela que se mueran los demás. Hombre, Si te va tú, ¿no? si me voy yo. Si me voy yo, ¿qué voy a esperar yo de los demás? O que vayan todos para adelante conmigo. Es que la pregunta que me has hecho. Hombre, todos pa'lante, todos pa'lante. Hemmämiz opposision güýçleri bolup, Juma tapar dädewaýyň gollamak protestine başlaýar. Ine häzir men sözi birinji bilen Muhammed Düýeja berýän. Muhammed ağa, siz başlaýyň. Sağ ol Murat. Selamun aleyküm vatandaşlar. Şu gün biz bir sebep bilen ştada yığınlanışıp otyk. Bütün aktivistler ve bizim vatandaşlarımız olan bizim bir kahramanımız ve Cuma Sapar deyip şoň ykbaly boýunça. Sebebi bir topar informasiýalar we 10-njy çyslada Türkiýeden şonu Özbekistan alyp gidipdir diýip. Bir adwokatynyň aýtmagyna görä. Mıda nimeçelin gollamaly. Sebebi murady gollamaklyk şuň özüm gollamaklyk. Cuma Sapary gollamaklyk özüm gollamaklyk. Cuma Sapary gollamaklyk ýani Dur Sultany gollamak. Dur Sultany gollamy. Hemmämiz bir-birimizi gollamak. Şol üçin biz näme dawamydan boldy? Assalamu alaykum hammaga. Men bu ýerde Jemşit bolaman. İjtimai tarmaqlarda bir tvar çykkan eken, kozyow. Apaňyz kinniň ittanmagan haramyzy garçy medis kılans doğragan 9-unda anaňyz kin sana okşan haramlaryň destinden Kazakystan şunda bar. Sana okşan itlerden destinden bilesem şu kozyow tvar bilen. Sendeylerin barma sakalından tart oğzuna berip gerek. Kaçat etýär gerek oğzuna tvar bilen. Otakka koydu bizime gandon bilen. Sana okşan haram itlerden destinden şu Kazakstanda kança aýla, kança semýalar buzulup otur. Gandon ýuwany rot bilen. Sendeyler apaňyz skinjinin tow bolup barmy? Ýogat beriş gereksin, ýogat beriş gerek. Sendeyler kara ýer götermeşlik gerek esli. Apaňyz skin uşabazdan çykkan zawodyna tamam, anaňyz skinten bolgany. Şununmy? Senin onda yaman niýetlerin emelge aşmaýdy. Bizler gaýta birge Özbekistan bilen bir semýa bolup ýaşap, ýaxşy ýaşaýarmyz. Sende haramlaryň ýerine kirýän onday dalboýuklar ýok bu ýerde. Şununsama senin niýetiň emelge aşmaýdy. Hiç kandaýam. Otakka okşap kaýerden geldiňiz wapşy? Kaýerliksen sen gandon bilen. Asly kaýerden geldiň mälemi ýok bilet, beşerine skinniň twardan bolany. Ýubany rot bilen, suka twar, kozyow bilen. Sen uşasam özüm sikemem, oğzuna jerip beremem sen, apaňyz skinniň haramysy. Sujaşçı. İçten çay gowna jay, içmesen çay geçmeýär günüň gowna jay. Тут был хороший борщ с капусткой, но не красный. Так, сосисочки. Ну, еще есть какой-то непонятный салат, куда крошат морковку, капусту и яблоки с ананасами. Вообще он меня бесит. Вот, еще чего. Вкусный чай. Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком. Вот, все. Y al último que cuando ya salió la bien de regla, estamos llorando. Me convirtió la... Dikkat! Özbekistanyň halky. Yangi Özbekistan halk hareketi, Qaraqalpaqstan halk hareketi sizlerini konstitusiya ve hak hukuklaryňyzy talap kılışga çakyrady.
Hürmetli Özbekistan'ın halkı, hürmetli Qaraqalpaqistan halkı, vakti geldi bizler hem bu hükümetten, Şavkat Mirziyoyev'nin hükümetinden özümüzün konstitusiya ve demokratiyalık hak hukuklarımızı talep kılış günü yetip geldi. Oşan üçün hammanizni erteden başlap Özbekistan'ın hamma vilayetide, bazarlarida, guzorlarida, mazarlarida, hamma insanların cam bolgan yerlerde hammanizni protesta mitingga çaqıramız. Şunaqa qılıp özümüzün hak hukuklarımızı talep kılamiz. Hürmetli Özbekistan'ın halkı, hürmetli Qaraqalpaqistan halkı, 30 yıldır ki mana Özbekistan'ın halkı, Qaraqalpaqistan'ın halkı xaruzor bolup çetlerde işleyapti. Akıllı, dindar ulamalarımız ise türmelerde yatıp. Не, в натуре классно. Заебись. Четко. Получается у вас действительно. Умеете. Могете просто. Etmeyecek adam belli, sözünden bellidir. Bolcu oğlun bokundan bellidir. Edi vatandaşlar. Siz çüren, siz gutoron, sizin aladağınızı edem yok. Onu ben boynuma alayan, aydiyanam. Sizden hiçbir pok çıkmıyor. Çıkmayacağım görünüp dur. Pul verilerine de ağdarsınız. Narkoman borsunuz. Ya da yeni vurdat borsunuz. İdil maşkalağınız bol. Dinlemeni xahiş edýän şu taýda gyzykly söz aýtmak isleýär. Meni blog edýänler, ýagny meni blog edýänler, ýagny meniň bilen gatnaşygyny kesýänler, sizlere ýüzlenýän. Siz meni blog etdiňiz, men daja sizi sahryn edip betişmedim. Meniň bilen gatnaşygyny kesýänler, men daja siz bilen salamlaşyp yetişmedim. Şonuň üçin arryňyzy gynamaň. Meniň size ýamanlygym ýok, eger siziň maňa ýamanlygyňyz bolmasa.